Getir onu. Bolan. Bolan. Akıda oğlum. Bolanlar. Beyitme seni.
Ben näge hanırış. 2 ýyl mundan ýigit baryn ýagnady. O wagt meni garry gördiler. Enäniň meniň gerek boldum. Ben garry däl. Ben garry bolsam bolmaýarmy? Hiç açan nobatym ýetmedi ýaly. Aýdýanyň näme maral? Ene urşukdor, gidenler gaýdyp ger. Şonda diliň ýyzga bor. Men näme üçin dilim gaýtga bolsun? Yok. Bu wagt erkek kişiň ýeri döwüş meýdany. Meni taş oğlum ýerine toýup tadap edey. Sen muny buny görmeli. Keşke toýa gidýän bolsadyň. Uklatdyr. Men dutarymyňa diňe hüwdi bolaydy. Tata erdaýa depdirler. Beneme kesbini öwretjek bolup eliňde baryň etdim. Bolşuňa da taşyňyzdan guwanýadym. Dişley. Bäfit bola. Ömrü dok boldun. Ata ketip oğlu halal etjek bolduk. Dutary öýdýänim bilen alyp gideýin maral. Goý gummatyp ýatmadyn. Aman sağ ol. Sağ olun ata. Aman. Alamat bolun. Sağ ol. Sağaman. Sağlıkda görüşelim. Sağ olun Mehmet ağa. Sağ ara sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağaman. Salamat bolun. Sağ olun. Sağaman barın bağlan. Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun. По машинам времени мало. Sağ olun.
edinmi? Buğusluktan ursdan kat gelipdir. Hana kapıyın ağzında. Kakandan gelipdir. Näme dursun? Barıňyz da. Seni gözleýändirler. Kim meni gözlesin? Hemme kişi işte. O hatta näme ýazygy? Aydarım, bar git. Yok. Bu yalan. Yalan. Näme durdun? Elin oradan geç. Ecen adayına çık. Şükür, kanıyımın. Öýde erkek kişiň ýok, 'Walty. Inni ejin arkadagy tentin oglum. 'Walty, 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 'Walty,
Ferdi ağa. Dutarım çalıp göreyinli. Kakan kana. Tutarın veriye miydi? Veren ne eldir? O hatta Urşa da yarı birine gitti. Gördün mü? Ağam dutarını veriyadi. Men özüm çalamaktım. İnni çaladın eliye ha? Gürlüm onu. Tutarınim çemgeline verilen neldir? Geldin mi oğlum? Yadırdın mı? Yön getirdin mi? Yadımdan çıktı. Vay, neyem çiğini gidenin undup, kuyun nerede? Ondan ne nemağı? Bu nerede ödüm o varitcek bolup dursun. Batırcan, yür görüştük yanlan yanına. Yür. Oraya heli edin. Hani? Kimden geçtiğini sıcak, hani, smorta. Yigidekten çıkart. Yok, gel, gel, hanana gel. Yok, Ulan uyumu ne işin? Pedir şonları yetişini derim. Ece, dutar alıp versene. Dutar? O sen neyemene derkal? O zaman men onu bu vaat nereden alayım? Öyde asılgı durkaha, eline dalan oktun şonu. İnni gerek olaydı mı dutar? Sen geç yerin, geç köpürtme. Buluverin çaltırak. Furgun karaşı. Tur Batırcan, tur. Kıyıcığım olli. Ovay diyen. Kıyıdlar, ben maralın yanı bile ne diyenlerin. Brigadir üçünlük ruhsat verdi. Baktı gelen neydi? Teresak buluver. Teresak. Yavaş. Yavaş. Yapma yavruş. Bolan mı? Yapma. Görýän, senin yanı peder renginde. Hayırlar bolluğuz mu? Arkayın oğlum, hem biraz gül yağlı var. Hoş hakkınız kıyırlar. 30, 32, 34. Bir yerine koydun. Ödüm sana. Yeri oluyor sana abi. Tardı. 40'a guruluştu. Menni başka yok. Ödün mül, atan mülayse biliyen mi neydi?
Meni çalıp görjek beraydy. Utar çaljaň syryň bolsa, baraşyň ýygyna. Dursana gitmesene. Biz bu taýda näme işleýäňiz? Bar git. Meňim şular ýaly aşyklan bar. Dogrym. Neçe? 5. Kar verecekmi? Ilgasana. Aýtmat diýme, aşama çenidir. Bunu ýaşmakka getirgin, äge bol diýämi? Korkmadyň men. Bollymy? Bolly. Ýöne hiç maýdama. Maralcan, näme boldy? Goýar ýerde goýmady. Ay ne bileyim. Näme bolýanyny bilemok Belki okulucuk zat agyrýandyr. Birazajyk büýtdämdir aýaly. Canım. Yok, canım. Eň doğmaly seniň işidir bi. Maral, biriniň öýüne girip, tormanda adyn almak. Kenide bugüne seni bizim obamyzda beýle maskaraçylyk bolar ýeri ýokdur. Towy estağfurullah. Bolsun nähili? Näme boldy? Näme boldy? Onu oglundan sorasyn. O men tutarmy uğurlapdyr. Ana bolanda. Ay, doğru. Nurcan alıcı. Kıydıma bir araçık veredim. O birden kuludur ya. Batır, seni iyicen özleye. Batır, seni iyicen özleye.
Vay bahtım yattı. Vay. Ay bahtım yattı. Nemetim. Nemetim. Nemetim sen bana aytmadın. Vay. Oynatma. O yalan. Koyuver balam, koyuver. Dur, koyu girelim. Ağlama balam. Sağan var. Nenene değme. Nenene değme. Amallık mı edim? Sağlık mı? Men ägir ýumyş bile geldim. Yaram ýanynda meşitdim öli. Halit oğlum ödelenipdi. Beydim, dutar yatama bıçakta. Ne vakt ne zamana, göllenmem merleme çöň ölüşüpdir. Gayrat edin gellaha. Ayıplaşma, öňkü ýagdaý bolanna hep boş goýarjakmy seni. Men çay demledimi? Taňry ýalkasyn. Ýogsa da siz kimiň maşgalasy bar? Men Nurgelliň aýady. Be, dutaram şoň ogul üçin gerekmedi. Hananna siz atym aýat çekin. Al çay iç. Nuryň ogul üçin gerek diýsene. Al kegim. Mana maňa atam pakyr ýatat beripdi. Böbertediň iyi görýän dadyň. Beýagşylygy men neniň ýerine salarka? Onun ha inşallah urşu toror Nurjan sagaman gaýdyk ger, şonno ölüşýär. Öýdüň gördägini. Sen bu bolşuna ilhalama. Sen düşün. Senin bu bolşun iyile sılacak zat der. Hep de geçti. Sen olsan şol öýdüýeniň göwürdi götürýärsiň. Hep kesur bolmaz gelin. Gelin. Bize bellisini ayt. Bize ateýşany berdi. Atasyň aljak günümi öýdüm habar berin. Bolýa da iyi ýarasyn. Yatan yeri ýakdy bolsun. Beretjek mi ya yok, ýürege düşdüm. Sen nere? Odun getirmek. Patasyny alýaňyzmy? Kakyň patasyny alýaňyzmy? Näme? Näme samaglýan? Näme samaglýan? Nenem näme diýdi? O näme diýdi?
Ertiz kakanyň batasyny alýaňyz diýdi. Gerek. Mendilyan o diri. Kakam diri. Kakam batanı almardın. Kulak at balan. Onsuzum ovan gurrumu bir sadaka gıfılya diyeler. Men ne itleyen röydiyem. Tepte sudan çıkıp bolyan. Batanı almardın. Eğer kakam batanı alsın, öyden çık giderim. Kaydımı müye gelmem. Batırcan! Balam! Batır, sen nire varyan? Batır, meneme kıdaydı. Yoş, neme kıyıryan? Men taş şerif varyan. Eger men ejem soraysa, görmedim diýgin. Düştün mü? Sen nire? Aleykümselam. Gellağan tanan yok mu? Sen tanıyan mı? Yok, yine tanım. Yok, tanımam. Иди отнеси. Отряд! Равняйсь! Мирно! Шагом марш! Özüm gördüňmi ýa toslaýanmy? Gördüm, men ol hiç mi aýtmagan idi? Näme men aýtma diýdi?
Nire gideni aytmadıydı. Ýerine ýere gitdi ol. Bilemok, eşeğine minidi şeýle gitti. Nire gidip biler ol. Salam aleyküm. Gorgunmyň. Nor geldiň oglaw sen. Göktepeden ýeki özüň geldiňmi? Men sizler şägirt bolmaga geldim. Kakam sizden sapa kalıptır. Ay kakaňa men sapama mätäjem däl köýjek. Yer ondan hattagy gelýärmi? Geldi. An dutaryň görey. Onu men dugmak. Yolla dutarmy ogladylar. Ay yok. Mehvit bola. Yere gireli. Куда нести? Сюда? Поставьте здесь. Ладно. Привезли раненого. Несите в операционную. Сары его кровь скрути. Несите в операционную. Хорошо. Больной, вы меня слышите? Сейчас. Я врача позову. Ну что, друг, оклемался? Чего? А, сейчас. Бумажку дай. Держи. Пиши. В госпитале ты. В госпитале. 2 недели без сознания лежал. Дутар. Хлопцы, а что такое дутар? О, у казаха спрошу. Слышь, казак, что такое дутар? Слышь, друг. Ну, это вроде дамбры. Балалайка, что ли? Дутар. А кто спрашивает? Ну, он тяжелый, в себя пришел и... Айналайын. Саған дутардың қажеті қанша? Оны мен саған айтып берейін. Өзімнің қарасай
Hazır. Hazır. Gıyratsız bağlar alayıp barmol seyleyi. Perişan kısmasım yazılmış. İyinin de dalanın! Durun! Atlanın! Aşı çöplemeye kimse de ruhsat verdi. Yani türmeye düşürdünüz geleceğimi. Brigadircan, bir yerin gallası bir yem orullu. Hoşut harama çıkara. Oşan nereden çöplemeli, çöplemeli elini denemen ödüm milyen. Dökün oşandı. Hey, dinleme kermi. Mümkün ediyen. Brigadircan, gayret et. Şoňa dar verme. Uňjykdy turkow, çöplenjetin özüne berek seni. Ben sizin üçün türmeye gidibilecek gel. Şeýli görmege ýadamam türmäde ödülermi? Hep kutordu. Dök torbaňy. Dökmen tam ederdim. Tant etmeli, he? Döküver. Belki yine.
Wagtlar vardır abi tarlarda. Kim bu dilini tapmağa yüreği bilen yapışsa, solum il günün göğünü avlap bilýändir. Ben kakanam şeýle adamdan berdi. Ben darıkma köşek. Allı utarını. Mun sepem bilana. Anını bäri kulawas. Indi şelpe bilen şertimi koşup çalıp göreli. Batyrjan tur oglum. Gidýär. Maral. Nere Ogul. Arkayın ol. Eger men ulananyň üçin men senden toglanman. Sen pakyrjyk gaty adamsyň. Hani getirmen kömekleşey. Batyrjan tur. Tura göri. Tur gidýär. Alyň togdany. Maral toglany az berýär. Yürü. Gidersin. Goňşulaň tüne gorkýan. Tebis ýygran çykşul tüwe berediň. Düşündiňmi? Gitdik. Çaltyrak bolma. Yalvar. Akıllıca. Ben akıllı. Dur. Çağırayım mı? Gittin ne? Önünü biziň nämämdi derka? Akın verelim lal borýaly. Maňa gerek däl. Senden sorulanyk. Biz nepet mergene öz hakymyzy aldyk. Düşündiňmi? Bolly goýma. O bizden bir kätüň arty galdy. Özüň bil. Elindäki näme? Onu nerden aldın? Senden toryan. Evet onu. Oğurladın mı? Yok. Bar alan yerine git.
Ay ya yakfi. Yok bak. Oğlu kim bilen ettin? Yaparım. Bunu sana kime öğretti? Hiç kim. Bizden toğdan karamallım. Toğdan karamallım ha? Ağacı kucakla. Elttin mi? Yine näme gidilýän? Hany görkez? Bağışla bala. Men onu beýle wasydyr etmändir. Günähim geç oglum. Oğlum ne hakkı var diye şey edip koyuvermeye. Men mursonu göreyim. Hiç yere gitmeyeceğim. Nurcimalaji tere tabrak. Sere sap bolmaralcan. Getir Nurcimalaji. Takamanlarım. Durun, durun! Hak geldi, hak geldi! Bahtırcan bağlam kalkan direken. Diri. Diri bağlam kalkan diri. Yine basvur, yine eli bilen çık yadancı hatı bağlam direken. Men bilýärdim o. Men bilýärdim, men sana aýtdym o. Sen nerede biliyordun? Men bilýärdim. Ay koducuğum. Direken. Diri.
Köşejigim, eglenmeyin. Maňa garaşýarlar. Eci. Hatma beraydi. Berayden Eci, beraydi. Batyrjan, ýetiräýmegin. Murad ağa arma vur. Var oğlum. Arma vur Murad ağa. Var ol koyasın. Murad ağa, arma verin. Var oğlum. Var oğlum. Batır, yüçereğime gidelim. Gidey oğlum, gidey. Özüm işiyorum. Yok. Hemen 4 tane pırğun getirdim. Kime oruk payın oruk sorun olsa akşam ara ova gaytmalı. Sola bulayım. Kim oruk payın oruk tuturmadık olsa onu biz olara pırğun soňy berýär. Biraga söz aýtsaň bolýarmy? Kağa söz aýtdy ona. Piganlarda şeýle däp bar. Gitmeli bolsa barýymyz gitmeli. Iki garrydyr maral. Oglu bilen iki hepdeden paýyny gutarmadylar. Eger yetkinjekler garrylara kömek etdi. Onu aýallary mirehet etmek gerek gel. Akşama seni gutarır. Eger gutarmasagam onu yargy ýa sen nisler, soňam şeýle bir oýun oýnar. Pädan atýança kim razy? Gelin geliyem, gelin geliyem. Hani gelin elini ver. Şöyle koşuyor hani. Bol bol. Niye gidi bakın, yekelim horab yani. Alkayın ol. Görmez adı bay görele. Hadi gelin kuşağını vereceğiz kuşağını. Hadi gelin hadi. Evden çıkarışına bir görele. Hadi eve verelim çıkar evden. Kıydığın canı var orta çıkartı ne edin? Ya tamam kaytarın ıydına.
Navat, kızıklı boldy he. Oy, navat. Borçlyň näýili? Agyr beýtmesene. Koşuşturun bir hayani. Yürü var başı da olsun. Yürü var. Haram. İyi Tanrım, bu nähili bedbahtçılık. Çağcı oyunmağa tibra ova uğradım. Özün haber deyip kıpkıman ediydi. Akıtmam! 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 Oğulcuğum. Alıç. İç valan. Ben ne ederken. Akıtmam!
Паночка, милый, мне бы ведерко или корыто, постирать надо. Жены нету, стирать некому. Вот, пожалуйста. Спасибо. Берите. Исламбек рядовой, я устроился как генерал. Лично музыкант есть, когда хочет, тогда и играет. Что делать, если это удовольствие никто больше не понимает? А кто вам дутар сберег, а? Не ойлап отырсың Нұргелді? Бүгін өзің күндегідей емессің. Окружай раньшу! Allah can dilegim yerine düştü. Oğlum sağaman qaydıp geldi. Şu adi etmiş uş. Toray bilseydi. Kalın menden çağı sağaman gelsin. Tamdırmızda oğdun yanına olsunlar yerine. Şu olsun Hudayım. Tamdırmızın başını haşal otları battı.
Akşı geldi. Arkasın bağışağı. Adamlar, şu gün men size yakımlı bir havarım aytmakçı. Siz hemmeňiz Nurgelliň oğudaşlary. Oň nähili bagşydygyna da siz menden has belet. Ýönün ha Oguljugy Batyrjanyň dutar çalyp bilýänliginden habarlylar bolsaňyz gerek. Batyrjan an berik geç. Geç otur. Märekani mehettelit mäl başlayber. Berekella koşuk. Yolun ak bolsun. Ata kefi oğlu halaliyle moluptur da. Yaman gözden saklasın. Hak hakın gelir. İşteydi başı göğe yetir. Hani öyle oğlum? Bar oğlum, bar. Me koduyum. Yerin gözün dert görmesin mi ala? Al, al al.
Alın bağlalım. Alın makali. Al guduyum. Ece! Bana çörek verdiler. Kim verdi? Halim için. Sen hakkıya pahalım ne dediler? Hakkın sen sağdın ise hoşal olur dediler. Ondan yok mu? Ne dinle? Şeyle çaldım. Batırcan. Ne molly? Oğlum. Hemen çalmağın koydum. İyi var Ece. Çürüyüm ağlaya.